Ejem ejem janym ejem Mähribanym käbäm ejem Balam diýip sözlän sensiň Ejem ejem janym ejem Mähribanym Agşam aldym lälem ýazan bu hatyň Ýalbarýan ezizim bagyşla meni. Göz öňümden gitmez gamgyn suratyň Ýalbarýan ezizim bagyşlaý meni. Göz öňümden gitmez gamgyn suratyň Ýalbarýan ezizim bagyşla meni. Hawa, Esasy zat şol seni begendirmek üçin Eý saňa owadan gül bar Aýbölek mebeliň adyna gowy oturgyç kameralar hemme zatlar sazlap Leýlijan gelýändir diýip. Güý Ybraýym men kelläme degenok oýnaýan zatlardan oýnaýan etjegimi hiç hili kellä gelenok. Şo kelläňe getirmezlik üçin etdim-dä şu sürpriz edeýin. Ýok şu adam şo maşynda gelýärkäm soraýan dälim. Olar eje niräk barýarsyň diýýän. Neme seýilgähe diýýän. Ejem bilen jaňlaşdym men bilýäňmi? Aýtdym şuny ýaly şuny. Men okuwda-da. Hawa okuwdan alyp gaýt diýdim. Sahy Tursuna-da aýtdym men diýdim. Ýöne Leýla hiç zat aýdýan dälsiň diýdim. Leýla aýtsaň häzir men men aslynda surpriz etmäni gowy görýän özüm. Bilýäňmi? Surpriz edeýin şuňa diýdim, bir begensin diýdim. Begendiň dämi? Hawa, waý. Malades.